Türkmenistanyň Daşowuz welaýetinde dollaryň gara bazardaky narhy rekord derejä ýetip 18-nji maýda 1 Amerikan dollary 21,5 manada barabar boldy. Munyň bilen bir wagtda welaýetde azyk we guruluş garytlarynyň bahasy hem barha gymmatlaýar. Şun 1 Amerikan dollarynyň bahasy 21 manada ýetdi. Geçen hepde dollaryň gara bazardaky narhy 18 manatdan 19 manada ýokarlanypdy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä welaýetde dollaryň narhy rekord derejelere ýokarlanýan mahaly azyk we guruluş garytlarynyň bahasy her saatda gymmatlaýar. Şol sebäpli adamlar öz öýlerini gurup ýa-da başlan guruluşyny tamamlap bilmeýärler. 1 kilogram şekeriň bahasy 18-20 manat aralygynda, 5 litr güne wakar ýagy 140 manat, 1 kilogram gazak uny 10-12 manat. Hojalyk garytlaryndan başga guruluş garytlarynyň hem golaýyna barar ýaly däl. Uzunlygy 6 metr, ýyny 15 sentimetr bolan doskanyň bahasy öň 20 manatdy, indi 200 manat. 4 metr we 80 sentimetr ölçegindäki çerepitsa öň 60 manatdan satylýardy. Häzir 300 manada durýar. 4 litr kraska ýagny boýaw öň 30 manatdy, indi 180 manatdan satylýar. Plastik penjireler hem 300 manatdan 1200 manada çenli gymmatlady diýip ýurdun Demirazyk welaýetindäki çeşmämiz gurrun berdi. Aşgabatda habarçylarymyz paýtagtda häzir 1 Amerikan dollarynyň 18,5 manada barabardygyny, ýöne şu hepde 2 güniň dowamında dollaryň gara bazardaky narhynyň 19-21 manat aralygynda bolandygyny aýtdylar. Ýatladyp geçdik, 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanda dollaryň söwdasy ýatyryldy we şondan näri onuň resmi kursy 3,5 manat möçberinde saklanyp galýar. Bu bolsa soňky 2,5 ýylyň dowamında dollaryň gara bazardaky narhynyň kem-kemden ýokarlanmagyna getirdi. Geçen hepdäniň ahirinde onuň türkmen manadyna görä hümmeti rekord derejäge ýetip, Daşowuzda 1 Amerikan dollary 19 manada barabar boldy. Bu waka welaýetde käbir azyk garytlarynyň hususanda dermanlaryň ençeme görnüşiniň 300% gymmatlan mahalyna gabat geldi. Galy bersede 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna şeýlede Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberine import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollara öwürmek düzgünlerine ençeme tapyr çäklendirme girdildi. Adatlygyň yerli habarçylar we çeşmeler bilen söhbetdeş bolýan telekeçileriň ençemesi konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan 6 hisse gymmada satyn alýandyklaryny ýatladyp, bu ýagdaý dowam etse onu özleriniň daşary ýurtlardan getirjek inlik garytlarynyň bahasynyň öňküsünden hem gymmat bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakyndan iýerleýän halkara we yerli synçylaryň ençemesi ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýar. Şu ýylyň mart aýynyň başynda Adatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň halkara valuta fondundan kredit soraýandygyny, ýöne halkara maliýe edarasynyň beýlik çäreler bilen bir hatarda resmi Aşgabada dollaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden ketgitlemek we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýandygyny habar beripdi.